113-nji jelese tefsiri Kurandan we 30-njy jelese sureýi Ali Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jeleseleň tertibi ýalak, Pygamber Aleýhissalamyň öz mubarek rahnamaýylaryndan jelesahaý ilmiň hakynda aýdasym gelýär. Hadysda gelýär, Wakyt el-Leýsi razyýallahu anhu rawy. Pygamber aleýhissalam beýne huwe jalisun fil mesjid diýýär. Nebi aleýhissalam mesjitde oturan we nasu ma'ahu adamlar-da ýanynda. Allah Tagaladan, pygamberden, şerigatdan, halaldan, haramdan gürrüň bolupdy. Elbetde pygamber Hudaýam ýanynda hemişe dinden gürrüň ýokmuşdy. Dünýeden-de gürrüň barmyşdy. Ertir namazdan soram, farzyndan soram, hop, ymamyň wezipesi sünnete mutabyk adamlara garşy mahum oturmaly. Onsoň şonda, hop, tesbihat sanalýar, Ma'wuzeteýn okylýar, şol zady ki Pygamber aleýhissalam okaýar, Aýatul Kürsi okaýar. Onsoň dogalaryny edip, ýa soň oty ta gün dogýança. Onsoň şu arada ertir namazdan soram kim diş gördi diýip sorarmyş. Bir adam diş gören bolsa, onsoň şu dişini ýorup berermiş. Ýöne etjek bolýan fakat Pygamber Aleyhisselam mesjidinde Hudaý şeý diýdi, Pygamber beý diýdi, halal bi, haram ol ýok. Fakat bu gürrüň däl. Jahadyň-da gürrüňi mesjitde bolarmyş. Garyplara pikir etmek bolsa mesjitde bolarmyş. Tälim barmyşdyk, tällum barmyşdyk. Her haýsynyň öz jaýy barmyşdyk. Bir muridem şol. Ke Pygamber Aleyhisselam ertir namazdan soň adamlar arasynda dolanýar. Tesbihatlar zatlar bolýar, soňram kim diş gördi. Onsoň bir adam diş görse, şoň dişini ýorup berermişdik şoňa. Ýa sahabalar diýýär, biz diýýär mesjitde diýýär Pygamber Aleyhisselamyň ýanynda diýýär, dünýeden-de gürrüň ederdik diýýär-de. O bärde türkmençilikde mesjitde dünýeden gürrüň etmeli-dä diýenler nämäň gürrüňi? O taýda mamla etjek bolupdy, arpasy, bugdaýy, sygry, ýör gideýin mesjide. Hakga aýt gelip mesjitdiň içinde gelýäle dünýäň gürrüňini etmeden şuny. Asyl haramzat, asyl günäkärçi şo dogrudy. Bir wagtda mesjitde otyrsyň, serwazçylykdan, esgerçilikden bir gürrüň etýäň, içinde bir mana bar. Goýunçabalykdan bir gürrüň etýäň, içinde bir mana bar. Bir pendeler ýalak bir nesihat bar da, zahyry dünýäň gürrüňi, edep hormat jaýynda, yzy diniň gürrüňi. Olarda bir yrat ýok ýani. Asyl şu mesjitde dogry dä diýilýä dünýäň gürrüňi, ho daşardaky gürrüňi ýör gideli mesjide diýip gürrüň etmeklige diýilýä. Allama Zafar Ahmet Osmany rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň bir muhakkyklarynyň biri Elas Sunende şony şuňsyn şeýle gürrüň edipdir ýa. Onsoň şonda diýýär, Huwe jalisun fil mesjid, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mesjitde otyr, we-n-nasu ma'ahu. Adamlar-da töwereginde, sahabalar öwrenip otyrlar. Iz akbala salasatu neferin. Şondan aňyrdan üç nefer geldi diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi tutupdyr, aňyrdan üç nefer gelýär. Fe amma ahaduhum fera furja fil halka fejalasa fiha. Bir adam gördi diýýär ki, Jelesede bir boş jaý bar. Bar ahyram şo taýda oturdy diýýär. We emmel ahir o biri fejelese halfahum şo adamlaryň yzynda oturdy diýýär o-da. We emmel salis fe edbere zahiben. O bir adam şeýle gözläp pygamber sallam otyr sahabalar ku çykyp gitdi diýýär. Üç nefer. Biri gel ahyram boş jaýda oturan, biri-de şo adamlaryň yzynda gel ahym oturan, o biri-de şeýle gözläp ahyram ku çykyp giden. Şonda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Ela uhbirukum anin neferi selase, Şu üç neferiň ýagdaýyndan men gürrüň bereýinmi diýýär. Şu üç nefer nähili adam? Onda fe emme ahaduhum fe awa ilallahi taala. O biri diýýär, hakka aýt diýýär, Hudaý Tagalaň rahmatyna özüni oklady, höwes bilen geldi we Allah tebarek we taala oňa şu öz rahmatyny saldy diýen gürrüň aýtýar. We emmel ahir o biri Allah Tagaladan haýa etdi diýýär. E pygamber ýakynlanyp durman ezýet bolamasyn. Şu oturan ýerinde oturdy, ijazäň yzynda oturypdyr-da. Allah tebarek we taaladan diýýär, haýa etdi diýýär, Allah tebarek we taala şony öz rahmatyna salyp diýýär, aýyplaryny örtdi diýen gürrüň aýtýar. We emmel ahar, o biri gelip gözleýär şeýle, Hudaýdan pygamberden gürrüň boldy, göz çykyp gitýär. Fe a'rada Allahu anhu, ol Hudaý bilen pygamberiň gürrüňinden ýüz öwürdi, Allah Taala ondan ýüz öwürdi diýýär. Bir rowaýatda gelýär, Festagnallahu anhu. Ol Hudaýdan ýüz öwürdi, Allah Taala ondan ne? Ýüz öwürdi, binyýazy talap etdi diýýär-de. Wallahu ganiýun hamid. Munuň şo-da aýtjak bolýanym, dini jeleselerde, ähli hakyň jelesesine barlanda iki zat gerek, talap bilen gelmeli, talabyň bolmaly-da. Ýöne wagyz öwrenjek diýip gelmeli. Bir zat öwreneýin diýip gelmeli. Ylmym artsyn diýip gelmeli. Edepden öwreneýin diýip gelmeli. Halal, haramdan öwreneýin, edep gerek. Talap gerek we edep gerek. Talap bilen gelmeli we edep bilen gelmeli. Kuranda gelýär, ýaňky Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň agasy bar, öz tohmy tiji bilen pygambaryň yzynda durlar. Ehtiramyny saklaýarlar, hormatyny saklaýarlar. Hiç kime ezýet berdirmeýärler. Abu Talybyň gürrüňi. Emma özi pygambere garşy gelen-ak, iman getiren-ak, adamlara geliň iman getiriň kömekçi boluň-da diýen-ak. Sure En'amda gelýär, Ve hum yenhevne anhu ve yenevne anh diýýär. Şolar diýýär, özleri diýýär pygamberden gaýtarýarlar diýýär adamlary, ezýet beramaň. Ve yenevne anhu özi ondan özleri de ondan göwreni çekýärler diýýär. Ýene göze edep bar ortada. Pygamber bilen, pygamberiň ýarany bilen ýene talap ýok. Talap ýok. Ve hum yenhevne anhu adamlardan ezýeti pygamber bilen ezýet beramasynda, bir zat diýamasynda adamlar gaýtarýarlar. Ve yenevne anhu ýöne özi-de şondan göwresini çekýär. Serfen edebiň bolmaklygynda adam muwaffakyýet ýok, belki edep-de gerek, talap-da gerek. Talap bilen gelýäň, edep-de saklamaly ýaly. We Ebu Jehl bar, Ebu Jehlde talap barmyşdy. Ýöne edep ýokmuşdy eken. Şu maruf bir kyssa bar. Ki Pygamber aleyhisselam şu Mekge'ye baryp Kur'an okuýar. Gijelerinde tähejjüd namazda ýa ýassy namazda otam Kur'an ola şol dillerde ola. Şolar şu Kur'an eşidenlerinde bilýärlermişdik. Şi adamyň kefidi. O taýda dagda dümende ola jylla da bilen kän kepleşýärlermişdik. Şahyrlar barmyşdyk jyllardan. Jylla bilen kepleşen jynyň da kefidi. Başga bir zat diýip düşünerlermişdik şolar. Enşa biz öz türkmen öz dilimiz da. Şo kelaldan bir deň ursa şo älew diýende biz aňlaýas. Şo bakan adamsy. Ýa hamana men şo ýokary bakarakdan gelipdirin nany, aşak baka. Mundan aşakdaky zat ýok, derýa barny. Türkmenlerden diýen ýaly. Kepleň arasynda näme etýär ýokary bakan kepi diýýär. Aňlaýarlar. O näme şeýip, o näme diýip, gurupla, gulpla belli etýär, bilýäňmi? Hawa. Onsoň olar-da şol Ýagny Kuranda şola eşidenlerinde durupdyrlar. Bu näme be diýipdirler. Adamyň kefi däl. Jynlaň-da kefi däl, başga bir zat diýip düşünipdirler. Oň üçin Ebu Jähl bar, şol ýalak barahym Utbe bar, bir näçe nefer bolup, Pygamber Hudaý salam şol Mekgede ýatsy namazy ýa tähejjüd namazy Kuran okaýanda uzak, ýarym para, bir para, şola gelip Kuran şeýle gulak asýarlar. Keýp ederler özleri. Haçan daň atan bilmän galypdyrlar diýýär. O daň atýar, biri eý sen näme işleýäň bu taýda? O biri sen näme işleýäň bu taýda? Bir-birini görýärler soňram. Şo Käbäň ýaňky çadyry bar-a, şo gadymdan bar-da, şoňa girip her haýsy bir çetinde gulak asyp ýatanlar bolmasa. Haçan daň atanyny bilmän galypdyr. Onsoň bir-birine ýüzlenip, eý, ertir gelmäýin, biz millet bizi görse, millet näder? Öwrülip ýatyrlar muňa diýýärler. Bolýar. Onsoň erte agşam bolýar, ýene-de şol Kuranyň şowgy, zowgy şolar ýene özüne garşyny çekýär. O wagtda näme bize yşyk ýok, zat ýok, gap-garaňky gije, aý bolamasa, o-da Mekge, ho, çökek ýerde dagy. Aýda on dördi bolmasa, ta aý görmese gyrrak. Onsoň ýene-de gelýärler. Ikilenji gije. Ýene daň atanda bir-birini görýärler. Eý, gelmäýin-le muny. Millet görse näme eder? Ýene üçlenji gije. Onsoň ahyr şonda ýaňkylaň biri soraýar-da Ebu Jählden, sen bilmeýärsiň haklygyny. Men bilýän haklygyny diýýär. Ony näme kabul edeňok? Onda bula Kureýş taýfasy, bula owal bizde falan bar diýdiler. Biz hamana hajylara suw berýäs, biz-de suw berdik. Iýdirýäs, biz-de iýdirdik. Falan etýär, falan etýär. Şolaň etişine görä biz-de etdik. Indi bular bizden pygamber bar diýip dur. Bizde-de pygamber ýok. Kem galmaly däl diýipdir. Kem galmaly ne? Hä, türkmeniň bir kefi bar-a biderek kefi. Näme diýen agadarlar bar diýýär. Jedelim ýakandan imanym ýakar, ýakar diýýär-ä. Nagadarlar imany ýakýar, jedelini ýakan akla. Şolardan aýtjagym o däl, talep bar, ýöne edep ýok. Onça-da aýtjak bolýanym, şia diýanat ugurda gaýdamyzda. Bir rahmat ýele garşy gaýtýas-da. Ýa geljek Hudaýdan eşitjek, pygamberden eşitjek, şerigatdan eşitjek, şu mejmuaň özi adama kän täsiri bar. Şonda ýürekde bir talap bolmaly. Her bir zatda-da şeýle. Diýanet ugurda talap gerek. We edebi-de raýat etmeli. Çep hesap bolýar, adam edebi raýat etmedik derek bar, ahym selbi towfyk bolýar. Men şu azajyk wagtda şu gidelli gelelli bar-da ortada bilýäňmi? Şu gidelliň umumen arasynda edep ýok ýani. Edebi raýat etmeýärler-de. Ýuwarsyň ýüzüňe, görseň yzyňdan edebi raýat etmeýärler. Şo sebäp bolýar, tarapy näme? Küllen selbi towfyk bolmak bolýar. Şo iki zat zerury jeleselerde bilýän. Aňyrdan gelýän tarap bilen gelmeli we edebi hem raýat etmeli. Keplemeklikde-de, zat etmekde-de şu küllen her bir suratda. Olam bir näçe gije mundan ol dostlarlaryň biri bir peýam ýazdy soň maňa. Allahun maňa bir on däne amal sanap ber, men Allah Taala özümden razylygymy biljek diýýär-de. On däne amal sanap ber, men şolary edemde Hudaý sen menden razy bolsun. Men Hudaý Taalaň buýran dessurlara beter kän diýdim. Ýöne ki biz bir zat edemizde Hudaý menden razymyka, narzamyka men bilip bolmaýar muny diýdim. Wahýa gelen-ä. Allah Taala razymy ýa narzamy bilip bolmaýar. Bu gaýypdaky ýatanda, belki biziň imanymyz howf-rejaň arasynda hem amal edip umydwar bolmaly, hem-de gorka-gorky gezmeli, şaýat kabul bolmasyn diýip. Iman diýenleri şi. Ýöne men diýdim, Yslamda kän amallar bar ki, ynsany Hudaý Tagalaň ryzaýatyna eltýär, ýöne bir esl bar. Öňçe şol gaýym tutgyny tutmaly, öňçe çyzygyňy çyzmaly, hatyňy belli etmeli. Ony Sure-i Towbäň 24-nji aýatyny şoňa okyp berdim men. Öwünçäk biz Allah Tagalanyň ýanynda bir makbulyýet almaly, onuň seň zikriň erzişi bar, namazyň erzişi bar, talawatyň erzişi bar, dawatyň erzişi bar, sadakaň erzişi bar, nagadar zatyň erzişi bar. Öwünçäk makbulyýet almaly. Makbulyýet aljak bolsaň öwünçäk fasykçylykdan çykmaly gardaş. Hudaý Tagala Kuranda sekiz zat sanapdyr. Sekizden geçmeseňiz, fasyksyz diýipdir. Fasyk diýerler näme? Meň aýtýan bendäm däl sen. Meň aýdan çyk, meň aýdandan çykygyr sen diýýär. Indi welin üç gurmada nahaýda hudaýşynasy näme? Nahaýda hudaperesti näme? Nahaýda hudaýşynasy şik eden şu älem jahan ýedi gat asman ýedi gat ýeriň içinde Allatagaladan başga elah ýoklugyny kabul etmeli. Şondan başga laýygy ybadat ýok, şondan başga laýygy itaat ýok, älem-jahan şoň aýdynyna görä bolup duranlyga etikat etmeklik nahaýat-a hudaýşynasy işi. Alâ lehul emru vel halk diýýär. Alâ lehul halku vel emr. Sure-i A'rafyň 54-nji aýaty gelýär. Alâ, Kuran her ýerde alâ gelse gabatdan gulak asyň diýip aýtdygy. Alâ gabatdan gulak asyň, lehul halku vel emr, has şol Allah üçin ýaratmaklyk we emr etmeklik. Älem jahan şoň aýdanyna görä bolýar. Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz ýaly. We huwellezî Allah şol zady ki fis-semâi ilah asmanda-da ilah şo, we fil-ardy ilah ýerde-de ilah şo. 84-nji aýat Sure Zuhrufda gelýär. Nahaýat-a hudaşynasy, ýagny bir adam kalben, fikren Allah Tagala etikat etjek bolsaň, şuna etikat etmeli ki, asmanda ýerde hemme zat diňe şoň aýdanyna görä bolýar, diňe şol etýär, şoň aýdany bolmasa hiç kim hiç zat edenak, şuňa etikat tapmaly. Nahaýat hudaşynasy. Türkmenler şony nakyla çykarypdyr näme diýerler? Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz diýerler. Şoňa etikat etmek hemme zat älem jahanda bolup duran zat lehul halku wel emr diýipdir-de. Eger şu aýa el halku lehu wel emru lehu diýen bolsa bu mana çykmaýardy. Lehul halk fakat şoňky ýaratmaklyk we fakat dessur şoňky. Hiç kim şoň emri bolmasa gymyldap başarmaýar. Awal başda şoňa ynanmaly. Etikadyň salym bolmaly-da. Ikinji merhele nahaýda hudaperestlik näme bilýäňmi? Nahaýt hudaperestlik Hudaý Taala tabu bolmaly. Hudaý Taalaň aýdanyna görä bolmaly. Hata etmeýän ýok. Ýalňyşmaýan ýok. Günä mubtala bolmaýan ýok. Emma lehzeýi, az wagt, derrew dolanyp toba etmeklik bar. Sure Arafyň üçünji aýatynda Hudaý Taala şeý diýýär, Wada, Asly hudaperestlik şi. Ittebi'u ma unzile ileýkum min rabbikum we la tettebi'u min dunihi awliýa qalilan ma tetezekkerun diýýär. Näme soň diýanat bolmaly? Diýanatyň aňry başy näme? Dindar bolasyň gelýär. Hudaý Tagalaň aýtýan musulmany bolasyň gelýär. Näme diýýär? Ittebi'u taby boluň näme? Mä unzile ileýkum min Rabbikum öz Rabbyňyzyň Allah tarapdan gelen şerigata taby boluň. Ýöne La ilahe illallah Muhammedur Resulullah görä boluň diýip aýtdyk. Yslam näme diýipdir şoňa görä taby boluň diýip aýtdyk. Ondan soňra Ve la tettebi'u min dunihi ewliýa Allah Tagaladan gaýry dostlara zatlara taby bolmaň diýdi. Türkmenler näme diýýär? Halka görä bolmaly diýýär. Hudaý Tagala näme diýýär? Ve la tettebi'u min dunihi ewliýa Allah Tagaladan başga serperestlere, başlyklara taby bolmaň diýýär. Ile görä bolmaly diýýär. Hudaý Tagala diýýär, ýok. Ittebi'u taby boluň ma unzile ol bir zady ki inderildi ileýkum sizden ýaňa min Rabbikum Rabbyňyz tarapyndan näme inderildi? Şerigat inderildi. Şerigata taby boluň diýýär. Yslam näme diýse şoňa görä boluň. Ve la tettebi'u taby bolmaň min dunihi Allahdan gaýry ewliýa serperestlere, başlyklara. Diňe şoňa görä boluň. Kalilen ma tezekkerun az aňlaýarsyňyz diýýär. Az aňlap dursa bolýan däl sen. Bir Hudaýa görä bolmaly diýende türkmen ili näme etýär? Däli diýipdir bu diýýär. O Hudaý Hudaý diýip geldi. Beter-de gatyşyp ýörmeli däldir ahyr. Ýene ýene Sure En'amyň 161-nji aý 164-nji aýatynda hakyky musulmançylyk gelýär. Hakyky musulmançylyk näme? Hakyky musulmançylyk aýt, ol aýt eý pygamber. Näme? Inne salati bişek meniň namazym we nusuki meniň ybadatym We mahýaýa we meniň zindegim, 24 sagatyň içinde. We memati meniň ölmekligim, kim üçin? Lillahi Rabbil alemin, älemleriň Rabbi Allahdan üçin. Ýagny, men 24 sagat Hudaýa görä ýaşaýan diýip aýtdygy. Ondan soňra, La şerike leh, ol Allah Tagalaň hiç bir şeriki ýok. We bizalike umirtu, men şuňa emredildim. We ene awwalul muslimin, men awwalky baş goýanlardan. Hakyky musulmançylykçy ýagny. Salat namazym bolsun, ybadatym bolsun, zendigim bolsun, ölmekligim bolsun, hemmesi Hudaý üçin. Hudaý Tagala näme diýse men şoňa görä bolsun. Men şu wagt helal bolsun, şikep şu wagt türkmenleriň arasynda nagadar ýetim galdy. Hudaýa görä bolmaz. Ýa şu gün oturyp ajy okydyk. Elle gowşurapdyr, näme diýdik? Wa nahla'u, raha etjek, hala, hal labas. Falan ahun hala labas edipdir diýmeýärmi näme? Wa nahla'u, hal etjek, raha etjek. Gögerjek, üzjek, we terk etjek kim men ýepsirki Alla her kim saňa ters bolsa biz bizar ha diýipdi oňa. Indi oň gyjagy bar, oň dutary bar, oň gitary bar. Bu mobaýlyň üstünde nagadar bernamaýy fesat bar. We nahlau ýa hal etjek bizar. We netruke terk etjek men ýepsirki Alla her kim saňa ters bolsa biz bizardyr ha diýipdi ussa bilýäňmi? Hakyky musulmançylykçy awwal çyzygyňy belli etmeli, Fasykçylykdan çykmaly. Ondan soňram namazyň, zikriň, telawatyň zadyň ärziş tapýar. Heý, Hudaýtagalaň aýtýanyna görä-de, arada bir sofy bilen kepleşemde, hol şol ýaňky bökýän sofylardan-da, musulman doganlarymyzdan, şu sofçylygyndan gürrüň berýär-de. Men, baba, siziň sofçylygyňyzda gürrüň bar diýdim. Siz ol etigadyňyz öwlüýaly ýetişýär, pygamberler ýetişýär diýip çagyryp ýörsiňiz diýdim. Ondan soňra siz pirligiňiz bilen gabat bütin Türkmensährada, hop, Afganistan, Pakistan bilen aýy, kyrky, ýüzi, ýyly Henefi mezhepde ýa haram ýa haram hökmünde ämin diýip, kabul bolsun diýip ýaňy. Ne dogry etikat bar, ne dogry logma dogry däl. Men sopçylyk neýlensiz diýdim men. E sen aýdaýaň bize diýýär. Men aýdyp aýtman baba men seň diýip sopçylyk diýen zatda, a ol etikat salym bolmaly, ikilenjinde logmaň salym bolmaly. Heniz etikat ki gürrüň bar. Soň ol beýle bir etikat sünnetde ýok ki öwlüýalar çagyryldy. Ondan soňra men logman deke halal lähini. Halal läli jaýyny ony iýip-de bar ahim. Ogrynça gaçyp gaýsan da ganymat ahy. Ýo haý oturmaga ämin diýerler, kabul bolsun diýerler. Çykyp gelýärkä elini pahyda ýapşyrýarlar, Allah kuwwat bersin ony diýip, indiki ýerde çagyra gör diýip gaýtýarlar. Towsuk bolsun şundan. Aýtjak bolýanym, öňünçä sen bir öz musulmançylygyňy belli etmeli. Hakyky magbul boljak bolsaň sekizden geçmeli. Gul aýt, eý, pygamber Huda ummatyňa, In kana abaukum, eger atalaryňyz, we abnaukum, oglan-uşaklaryňyz, we ihwanukum, doganlaryňyz, we azwajukum, zenanalaryňyz, we aşiretukum, taýfaňyz, we amwalun iqtaraftumuha, kesp eden mallaryňyz, we tijaretun tahşawna kesadaha, ol bir tijaretki gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tardawnaha, gowurýan jaýlaryňyz, sekiz zatçylar. Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi, siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Allah Tagalanyň muhabbetinden, pygamberiň muhabbetinden. Olar mähbub zat ýerinde onda. Gawy zatla, ene, ata, dogan, gardaş zatla. Gawy zatla. Emma şola şerigatyny öwdürjek bolýarlar. Şolaň göwnüni görmeli ýerde şerigatyň göwnüni görmeli bolýar. Şolaň aýtýan zadyna ene-ataň aýdany garşy çykýar. Şolaň sen çagyryp duran zadyna dogan-gardaşyň aýdyp çagyryp duran zadyna şerigatyň hokmy ters çykýar. Şonda näme etýäň? Ahabbe ileýkum minallahi we rasuli olar mähbubrak bolsa Allah Taala bilen pygamberiň muhabbetinden, ýagny şerigatyndan we jihadin fi sebili Allahyň ýolunda zähmet çekmeli bolanda şu ýaňky sekiz zat seni alyp galsa dogan daýy daňsy şul diýip daş töwerekdäkiler-de. Hudaý Taala näme diýýär? Feterabbasu hatta ýe'tiýallahu bi emrihi. Pes gözleşiň Allah Taala azaby bilen geljek diýipdir. Tehdit etdi Hudaý Taala. Soňra näme diýýär? Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah Taala fasyk kawmy hedaýat etmez, ýani towfik bermez diýdi. Men oňa muňa diýdim, ämal kän diýanatda. Ýöne ämalla öňçä özüň belliňi etmeli aga. Men Hudaýa görä boljak, şerigata görä boljak, halk bilen işim ýok, men Halyk bilen işim bar, il bilen meň işim ýok, men din bilen işim bar. Hä, iliň aýdan dine görä bolmasa göz üstüne, halkyň aýdany Halykyň aýdany ters gelmese, o-da göz üstüne. Öňçä sen şu merheleden geçmeli. Şundan geçmeseň, han dogry musulmançylyk, Hudaý tagala ki pasyk diýipdi Hudaý tagala. Halkyň ol bilen biz gowulmaýarys. Ýa haman ahyryn aýy Sure-i Haşr bardy oky. 28-nji parada. La tejidu kawmen bir kowmy tapmarsyň diýýär. Ol kowm yu'minune billahi wal ýewmil ahir. Allah Taala bilen kyýamata iman getiren bolsun. Iman bola bola ýene-de yuwaddune dostluk etsinler. Men haddallaha we rasulahu. Allah bilen pygambere ters duranlar bilen dostluk etsinler diýýär. Iman bola bola Hudaý bilen pygambere ters duranlar bilen dostluk etsinler. Beýle bir imanly adam kowum tapmarsyň diýýär. Biziň aramyzda tapylgynlar. Nämede gürrüň bar? Imanda gürrüň bar. Welew kanu abaahum eger çenliki atalarda bolsa şo tersleşýärler. Ew ebnaahum ýa oglan uşaklarda bolsa, ew ihwanuhum ýa doganlarda bolsa, ew aşiretuhum ýa taýpalarda bolsa. Hemme kişiň urşuny etip goýapdy Hudaý Tagala. Nädip urşmady? Meger sen daş töwerek saňa näme berýär? Şu daş töwerek, şu daş töwerek, daş töwerek saňa näme berýär ki, sen şo derekli şerigat debilejek. Suw puluň berýär, bark puluň berýär, berýär. Walla indi çörek bar diýip soraýan barmy? Meriz bolsaň bir zat soraýarlar, ondan soň soraýan barmy? Garz gawalyň berip gelip kömekleşýän barmy? Näme üçin şulardan çürim Allah Taala göwnüne degmeli? Ma lekum diýýär Hudaý Taala, la terjuna lillahi wekara, Hudaýa ulluk gaýyl däl diýýär-de. Şulara ulluk gaýylmy? Maçak bilen ewwelki merhele biz öz belligimizi etmeli. Ýaňy aýtdym, o-da hata etmeýän ýok, ýalňyşmaýan ýok. Günä etmeýän ýok. Bu ynsanda bolýan zat. Gaharlanmaly ýerde gaharlanaýaň, sögmeli ýerde sögäýäň. Hulasa, ynsanda bolýan zat. Gözlemeli ýerde gözläýärsiň. Ünsüňi çekip duran nebse taby bolaýarsyň. Onnoňam mesela ýa Allah diýip öwrülýär imanly adamlar. Bilýär, çalamjak toba etýärler. Welem yusirru ala ma faalu. Israr etmeýärler günä. Bu hakyky imanly adamlar şeýle bolmaly. O men oňa diýdim-de, sen şeýle şeýle gyl. Ýagny Ol ämallar ortada kän ämallar bar, biz Hudaý Tagalaň ryzaýatyna etjek gerek, oň üçin çyzygyňy belli etmeli. Musulmançylykda Hudaý Tagalaň aýtýan pasyk diýip duran gowumyndan çykmaly ki, biz barahym suratynda Allah Tagalaň ýanynda makbul bolar ýaly. We nahaýat barahym ýagny insan dusty-da näme bilýäňmi? Nahaýaty Hudaýşynasyndan aýtdym. Nahaýaty Hudaýperesti-de şol. Hudaý Tagalaň ybadaty ýagny Hudaý Tagala görä bolmaly. Nowdusy, nahaýt insan dusy-da näme? Hiç bir bende ýamanlygyň bolmaly. Hiç bir bende ýüreginde ýamanlygyň bolmaly. Kinäň, ýamanlyk ederin, maňa-da noba geler, ýok, ýamanlygyň bolmaly. Belki gatnaşmaklygyň-da, oturyşmaklygyň-da kim üçin? Hudaý üçin bolsun. Hadysda gelýär, Men ahabbe lillah, her kim Hudaý üçin gowy görse diýýär. Dost tutunýar Hudaý üçin. We abgada lillah, Duşman tutunýar Hudaý üçin. Duşmanlygy bar, ýöne kinesi ýok, ýamanlyk edenak ýaly. We a'ta lillah, Hudaý üçin berýär. We mena'a lillah, Hudaý üçin berenak, şo şeriýata görä-de. Fakat istekmelel iman, iman şol kemala garşyn barahym uran adam diýipdir-de. Şu da aýtjak bolýanym, ämallarymyz ol wagty biziň gyýmat tapýar ki biz çyzygymyzy belli edip-de, yslama görä ýaşamaklygy ýürekden kast etmeli. Galan zatlar ki hata zatlar bolýar, oň işi ýagşy. Ýa biziň şu wagt musulman türkmen musulmançylygymyz o jüre däl. Ganymat bolsa bolar, beter gaçyp bermeli däldir muny. Beýtseň milleti gaçyrarsyň, palan edersiň bilýäňmi? O bir tane biziň Mufti Baýmuhammet diýip bir dostumyz bar. Heýkelli muftileň biri. Mufti Taky Hafizullahyň da şägirdi bi. O wakada okyp gelen Kelally tarapda. O Dehene obasyndan. Naglydaýmy diýdim, Naglyda. Adyňy tutjak, adyny tutsa diýdi. Omy täze ahun bolup muhtiçden alyp gelen wagtlary şu bedgatlara goşulmaýan ha. Biziňki ýalak bir gürrüň berip, o saf, sada adam. Kemherf adam. Kemru adam, utanjaňrak adam özüne. Ýöne be her nehwi goşulmaýan bolmaly-da. Telefona deň urdurýan bolmaly şunada. Bir zat delil tutup şu bedgatlar iki ortada bar, namazdan soňraky bedgatlar, bir iýer içer bedgatlar, mowlud bedgat hiç zat goşulmaýan zat. O zaman muň töweregindäkiler eşidipdirler muny. O zaman bir toýda diýe men ara aldy diýe. Hakky tamam ahunlar, mollalar, ussatlar. Aý beýtmek dogry däl. Beýtseň bolmar, adamlary gaçyrarsyň, din krizi döredersiň, bu tertip däl, hikmet däl. Ow men diýe ýerden ýere dopulla diýe. Bu da aňyrdan alyp gelen tälimi bedgata goşulmaly däl, şu bedgat tutan haram. Harama goşulyp boljak bu näme? Halk göwnünden süreyim. Oň şuny aýdýan dogry däldir-ä diýdim diýe. Oň şondan uzak bir name ýazdym diýe, ussadyma Mufti Taky Hafizahullah. Uzak bir name ýazdym diýe. Şeýle şeýle ussat şeýle boldy, şeýle boldy, şeý diýýärler, şeý diýýärler. Näme edeýin men? Goşulmasaň adamlar dinden gaçyrýar diýýär. Sadaja bir çek jümle ýazypdyr. Bedetun se ijtinab karna farza ayn diýipdir. Bedgatlardan gaçmaklyk farza ayn diýipdir. Bes boldy jogap şol. Halkyň göwnüne göjek bolup muňa farz terk etýärmi? Milletimiz namazymyza at daksa, arazamyza at daksa, namaz terk edersmi? Aňyrda dur, saňa näme diýerse? O zatda-da şeýle ýa. O zatda-da şoparym bolmaz. Ýaptar Eje ahun tagsyr Hanefiňkide okyp ýör hä? Ussatlaryň biri şahs men şoňa şägirdim, Muhammet ahun Köwseri, tagsyr 5 ýuzuda. Şahsy özi gürrüň berdi ha. Kelasda. O da şu Muhsin Taky Hafizollaň şägirtleriniň biri. Bir ýyl, iki ýyl şo zat okaýan. Men täze gelemde diýýär, Mowludhanyýa çagyrýarlar diýýär. Onuň bu sene telläň alakasyny göberen bolmaly. Muny Musab dan Musab göbermäň muşkil ýok. Telläň özi Musab geýmäň muň günäkärçiligi ýok. Telläň özüniň on ýany Musab bar. Onam şondan diýýär, bedgata çagyrýarlar mowluda diýýär. Telläň mundan alakany salan wahhabi diýýärler. Näme edeýin? Mufti Takyýyn Hafizullah name ýazdym diýýär. Ussat şeýle şeýle, şa şeý diýip durlar näme etmeli? Onda telläň alakany ýygna, Musab da. Milletiň kefinden gaçyp Musab terk etseň irat ýok. Millet töhmete galjak, gürrüňe galjak, terk edýär. Ejaza bar. Emma mowlud, şulaň mowludy, ejaza ýok şeýle etmeklige diýipdir. Bu çok bolýan sözüň gysgasy bar derse, ýani öz çyzygymyzy belli etmeli. Asa Yslama görä ýaşajak bolsaň, Kurana görä ýaşajak bolsaň, töwerekde-de samsyklar bar, öz içinde-de samsyklar bar. Öz samsygyňa aňyrda dur diýibilmeseň, töwerekdäki samsyklara saňa näme diýmeseň, yslama ýaly, yslama görä ýaşap bolmaýar. Içiňdäki samsyk-a nebsiň. Daşardaky samsyk-da şeýtan. Daşardaky samsyklar kim? Nebse görä bolup berende sen gar alyp galjak. Saňa näme diýýär? Şu saňa nämeni öz nebsiňe diýmeli. Ol otada dos oglunyň ýanyna baramda, dükdörüň dos oglunyň ýanyna baramda, Aý, näme etmeli, aý, beýle şeýle güne oňuşmaly-la diýdi. Men o hemme hemme kişi bilen oňuşyp bolmaýar. Oňuşmaly-la diýdi. Hemme kişi oňuşyp bolmaýar men diýdim. Nag adamlar aňyrda dur diýmeli diýdim. O näce diýdi, men nebsiňe şeý diýmeli diýdim. Nebsiňe şeý diýmeli. Men ýapba diýdim, metjide girip barýarkam, eý-weý bu kafyryň aýtýanyny dek girdim diýdim. Nebsime diýdim-de, eý-weý bu kafyryň aýtýanyny el çek-çekýär. Metjide girip barýan indi, men musafyr, olar-da dört rekat okyp, tä salam berjek bolup dur. Içinden kafir näme diýýär? Wah, şu wagt salam berse-de men iki rekat okaýsam-da diýýär. Bu kafyryň aýdyp duran zadyny diýdim men-de. Onam ýok-a, onda da düňňürdäp dur içiňden. Düňňür, içiňden düňňürdäp duran nebsiňe, daşardan mara hem samsyklap duran şeýtanlara, ynsanjynyň şeýtanyna saňa näme diýmeseň, aňyrda dur diýmeseň, musulmança bol ýaşap bolmaýar. Lopby kelam şi. Lopby kelam şi. Özüň bilen öz peýseläňi etmeli. Ha, başdaky aýdan gürrüňde, ýalňyşmaýan ýok, hata gitmeýän ýok. Derrew istigfar we toba bilen jogran etmeli. Ýöne şoňa gaýym durmaly ýaly. Taskyl Owliýada men bir dastan okydym. Bir Hudaýyň bendesi diwaryň bärsinde bolmaly, aňyrdan bir ses geldi diýýär. Allah bilen kasam saňa berjekkä diýip diýýär. Şeýle gözledim diýýär, Beşri Hafiz rahmetullahi aleý, ýanynda-da adam ýok, özi bekemleşip barýarmyşyk diýýär. Eşidýäň? Şeýle gözledim diýýär, Beşri Hafiz rahmetullahi aleý, adam ýok hali ýanynda diýýär. Özi özi bilen Allah bilen kasam saňa berjekkä diýip aýtdy diýýär. Özi özüne diýýär. Ine sen mobaýla günä garşy çagyryp durla. Jama sen günä garşy çagyryp durla. Aňyrdan namys gelende şeý başyňy galdyr kör. Allah bilen gözlejek diýe. Özüň ýeňmeli. Özüň ýeňjek-de bolsaň marahyň ýoly şi. Doga etmeli, gawy adamlar bilen gezmeli, teleki dostuny göwrä çekmeli. Ýogsam bolmaýar. Üçüň içinde iň möhüm näme? Gawy adamlar bilen gezmeli. Gawy adamlar bilen gezseň, şoň imany, şoň ahlagy, şoň hemmeti, şoň azymy saňa ýokaşýar. Teleki adam bilen gezip hiç wagtda gawy bolup bolmaýar. Hadi bu muhitdeki beter fasyt bolany, gawusy näme? Jemaat tebliga çykmaly. Hop baraýyn derse. Dersimiz Hazreti Zekeriýa aleyhisselam bilen Bibi Meryemiň gürrüňi. Wagty ki Hazreti Zekeriýa aleyhisselam gelýär, görýär Bibi Meryemiň ybadatgahynda ýok ýok miweler bar. Tomsuň güni bolsa gyşyň miwesi bar. Gyşyň güni bolsa tomsuň miwesi bar. Kale ýa Merýemu enne leki hâzâ? Bu nirden saňa gelýär diýipdir. Kalet huwe min indillah. Muny Allah Tagalaň tarapyndan bir sebep berýär. Innallaha ýerzuku men ýeşâ'u bigaýri hisab. Bişek Allah Tagala ryzk berýär halanda biduni hesap. Hudaý tarapdan gelýär. Muňa näme diýerler? Keramat-y owliýa diýilýär. Keramat diýdigi sylaglar diýip aýtdygy. Nämäň sylagy? Hudaý Tagalaň bir has bendeleri bar. Şolar Hudaý Tagala sylag etýär. Bir bolýar mojize, bir bolýar keramat. Ikisinde-de ne pygambaryň wujuda gelmesine ygtyýary bar, ne öwülýalaň şo keramatyň wujuda gelmesine ygtyýary bar. O Hudaý Tagalaň berýän zady. Ýöne mojize bolanda o tarap eddaýy pygambarçylyk etýär, O Hudaý tarapdan berlen mojize, men pygambar diýýär. Emma bir adamyň wujudyndan keramat görleni bilen, ol adam mana men Allatagalaň welisi falan diýip iddia etmeýär. Bara-bara geljekde Hudaý tagalaň weliligi belli bolsa bolamaly we çebesa geljekde şo-da alsa-da alamaly. Oňda ehtimal bar ýöne. Keramat diýenleri bar aslynda, ýagny näme üçin keramat berilýär? Mojize näme üçin berilýär? Hudaý Tagala bir adam pygamber edip iberýär, milletiň arasyna şu şoň pygambary, hop, nädse bilmeýär şoň pygambarlygyny, Allah Tagala şoňa mojize berýär. Hamana Musa aleyhisselamyň elindäki esasy ýaly. Mojize diýenleri adatda bolup duran zadyň tersine. Mojize diýenleri adatda bolup duran zadyň tersine Hudaý Tagala şolara bir sürü sylaglary şolaň wujudyndan görkezýär. Musa aleýhissalamyň näme zamana? Şu esasy. Ýa Salyh pygambaryň şol ulakan düýesi ki dagdan çykypdyr. Ýa şoňa meňzeş Ybraýym aleýhissalamyň şu odaklanypda gülüstan bolmaklygyna adata ters. Adamlar şolaň üstünden bilýärler ki, şolaň pygambarlygyny. Biziň pygambarymyzyň mugjizesi näme? Kurany Kerim. Ki şo zamanda Kuran şu wagt pygambarymyzda kän mugjizele bolupdyr. Barmagynyň arasyndan suw akan ýerde bar. Daşdan keplän ýerde bar. Baga gel diýen ýürik gaýdan ýerde bar. Kän mugjyzeler bar. Ýöne şu wagt pygambermizden iki däne mugjyze galygdy. Birä şu Kurany Kerim. Şuny ýaly Kuran getirip başarmaýarlar. Kuran Kerim dursun, Fe'tu bi suratin min mislihi Tala başarsaňyz bir däne sure getiriň diýýär-de. Inna a'taýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şäneke huwel ebter. Şuny ýaljak sure getirip başaranakda ýa. Başarmaýarlar. Bu bir elmi mugjizeden ortada bar şu Kurandäki hadysdäki aýdylan zatlar şu gün elmi şony näme etýärler keşf etýärler. Bu bir mugjizede şu wagt yslamda Mekge-i Mükerremede bar. Şol ýaňky daş bellenýän ýer bar-a. Şu taýda million adam daş belleýär-de. Şu daşda her kim hajy kabul bolsa hadysda gelýär-de perişde şony alyp gitýär diýýär. Kabul bolmadyklar galýar diýýär. Şol şeýle daş bellense-de, şo daşda hiç köpelenak alyp gidilýär diýýär. Şo-da bir moze zende şu. Bäsden çykmaýly, mojizäni Allah tebarek we taala şol öz iberen bendesiniň täýidinden çykyp şoňa berýär. Bu bol mojize. Keramat diýerler näme? Keramat diýerlerde bir Hudaý taalaň has bendeleri bolýar. Şo has bendeleriniň şu meň has bendäm diýip Hudaý taala täýit etmeden çürim, şoň wujudynda bir keramatlar, zahyra ters zatlar ýüze çykyp başlaýar. Ehtimal bar suwuň üstünde ýörisin. Şaýt hawaň üstünde uçsun. Şaýt az wagtda palan edip gitsin. Şuňa meňzeş geň-geň zatlar boldy. Ýa bolsa şaýt Allahan demri şeýlädin, Ot butdan demir ýemşirsin bir patyşaň ýanyna, bir zadyň ýanyna bir zada gahary gelip bir zat başyna. Olarda şol keramatyň Allah Taala wujuda getirýär. Ýöne zahyren özi etdi da. Zahyran özi etdi-de bolsa, kitapda gelýän gurluşy, bir lähze şolaryň ýüreklerine şondan üçin elham bolýar şol diýýär. Şeýt, şu form et diýip diýýär. Haman Hezreti Omar razyýallahu anh bir keramaty bar. Medine Munewwerde oty, musulmanlar jahada gaýdyrdy Irana, Menberde oty Hezreti Omar juma güni birdende ýa Sariýe, ýa Sariýe daga gaç, daga arkaňy ber diýip gygyrypdyr men menberden. Sariýe Iranda gezip ýördi. Iranda jihad edip gezip ýördiler. O-da Medine Munewwerde näçe aýlyk ýol. Birdende ýa Sariýe, ýa Sariýe adamlar-da şeýle gözläp otyr nätýär etdi diýerler. Nätýär diýerler. O hem gürrüň tökenýär, hutba namaz bolýar. Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anhu, Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu anhu beter dostmuşdyk Hazreti Ömer bilen. Onam şondan jummadan soňra bileler şeýle öýe garşy ugraýarlar. Ýa emir mu'minin, ýa eden işiň näme diýdi. Milleti gürrüňe goýduň-a sen diýipdir. Ýa Saryýa näme boldy? Beter bir narjur gepda, ony bir näçe gözüň öňüne geldi diýýär. Musulmanlar şu tada arkandan duşmanlar dokujak bolup durlar, töwereginde duşman dokujak bolup durlar, arkaňyzy daga beriň diýipdi, bir näçe gözümiň öňüne geldi diýip-de, Hezreti Omaryň ygtyýarynda ýok ol. Dogry Hezreti Omar etdi, emma şoň bir näçe öňünçä biygtyýar şol zat gözüniň öňüne gelip, şol işi etmekligine Hudaý Tagala şoň wujudyny şony döretýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Adata ters-de, şony Eýranda nähili oturan habaryň bolmaly. Ýa sahaba we hamana jahada gitýär, ýolda eşek ölýär. Aýagulagy ýok, indi aýagulagyň ýok bolsa daş ýol, ýüküňi oňa urmaly, bir tarap oň yzyna münmeli, pyýada gidip boljak, näme etmeli? Iki rekat nefil namaz okyp, Ýa Rabbi Alla diýdi. Diret muny diýipdir. Men şoparym, aýagulagym ýok, zadym ýok diýdi, derrew çykyp atgylyk galdy diýýär eşek. Şoparym keramat diýdi, adata ters. Ýa bir ýehudi zenany musulman bolýar. Ýehudi zenany musulman bolýar. Musulman bolanda muň oglanjygy bolýar. Ýuwa salýarlar, zat etýärler, jynazany getirýärler, Pygamber Hudaý dur, sahabalar durlar. Onuň şu zenany aňyrdan gelýär-de, ýaňky talajan çetinden tutapdyr, Ýa Rabbi Allah diýýär. Men amentu bike ragbatan diýýär. Men saňa höwes bolup iman getirdim diýýär. O falan falan etdim ýa Rabbi Allah. Indi sen musulmany öldürdiň diýýär. Maňa diýýär, gowmum diýýär, dil ýetirer diýýär. Musulman bolanlygy derekli şeýle boldy. Başyna şeýle bela geldi. Ýa Rabbi ene meň oglumy öwrüp ber diýýär, şo zada direlýär. O uzak wagtdan soňam ýaşapdyr şo. Hazreti Osmanyň wagtynda şeýle dagy. Şuňa diýýärler keramat. Indi Hudaý Taala has bendeleriniň wujudyndan bir has hereketleri, zatlary kökedýär-de. Şoňa diýýärler keramat. Onsoň şu keramat nämä delil bolýar? Şu bendäň Allah Tagalaňyna makbulyýeti barlygyna bir delil bolýar şu. Delil bolýar. Onsoň meni gürrüň şuň üstüne, şuň mukabylynda, keramatyň mukabylynda istidraj diýip bir gürrüň bar. Istidraj diýenler näme? Hudaý Tagalaň gözünden düşen ýalandan Hudaý diýip berenler bar. Ahundan, molladan, garaçydan. Din-diýanat ugurda gezip ýörenlerden Hudaýyň gözünden düşügil ol. Ýöne şeýtana taby bolup, şol adamlarda Hudaý Tagala şolaň wujudynda bir geň-geň zatlar döretýär, olary gomrah etmeden çürin diýýär. Düşünip bilýärmi? Istidraj diýilýär şoňa. Näce biljek bir adamy keselleli, sakgally Hudaý pygambar diýip, diýanat ugrunda mujahid haýsy bir suratynda Şoň wujudynda bir geň keramat görlende, şu keramatmy ýa keramat däldigini biljek bolsaň, onda şoň bolup ýörşüň gözlemeli diýýär. Allah Tagala bilen pygamber şerigata görämi, biz onda wujuda gelen zat keramat. Ýok, bolup ýörşi külen haram ekdi orta getirip, bilýäňmi? Ýok zatlary ämin diýip, bolup ýörşi mährem namährem ýok. Biz onda şu istidraj Hudaý Tagalanyň gözünden düşmekliginiň alamaty diýýär. Şu ikisiniň arasynda parh bar bilýäňmi? Şoňa habar. Adamlar şo baryny tanymalylar. Alakanam bir zat bolanda, biziň aramyzda keramat diýip, Hindistanda keramat diýerler biziňkide. Ýok, keramat diýenler adata bir ters bir zat-da. Ýa Hezreti Omaryň gygyryşy ýaly. Eşegiň direlişi ýaly adatda ýok zatda bu zatlar. Palan tagsyryň ýanyna bardym, doga etdi. Keramat dogasy kabul boldy. Hop, Hudaý Tagala iblisiň dogany kabul etdi. Hudaý Tagala iblisiň-de dogany kabul etdi. Dogaň kabul bolanyna keramat bolýarmy? Ýok, doga her kim dogasy kabul bolýar. Bu adata bir ters zat däl aslynda. Oňa keramat diýilmeýär külli bilýäňmi? Türkmen her näme bolsa keramaty diýýär-de. Siz bilýäňmi? Ýa hamana görsem palanyň ýanyna bardym diýýär. Ýüregimdäki kim bildi diýýär-de. Geň galmazlar. Ýüregindäki pygamber bilen-ak. Hazreti Aýşe razyýallahu anha töhmet urýarlar. Allah bir iş bolupdyrmy ýa bolanak. Bir aýlap dawa, narahaty. Pygamber bilenak Hazreti Aýşäniň ýüreginde näme barlygyny. Ahyr şeýle işi ýa Aýşa diýipdir. Bir zat eden bolsaň-a toba et diýipdir. Etmedik-de bolsaň Hudaý senden paky beýan eder diýipdir. Ahyrda pakyz beýan boldy-da. Pygamber bilenak palan pir bilýär diýdi. Indi ýürek öçme diýip bir zat bar-da. Ýürek öçme her kimde-de bolýar. Ýürek öçme her kimde-de bolýar. Burun kümmetden ir wagt çukba bilen gelýärdim, gany gök çukba bilen. Om ýolda pençer boldy bu Gurbanguly. Om men-de bardym şeýle garşy. Om pençer gire bardym, iki nefer şeýle du, şeýle magnyň o dedim, onda magnyň o dedim. Sizler namaz okaýan bolmaly dedim. Ah, gök bolup barýarlar. Näçe evladyň? Wa magnyň aýtdy diýdim men. Şony alsaň bolýar, ha keramat-da. Ýok, magnyň aýdypdy men namaz okaýmaýandyň. Namaz okaýmaýanyň magnyň özi gülüp başy bolup fark edýär-de. Sakgal bir sylagly namaz okaýar, magny nury bar. Şoňa da şeýdip alnyp bereli-de bar, bilýäňmi? Ha Aşan ahunyňkyny-da jöküni aýdyp berdim dämi ogul? Aşan ahun tagsyryňkyda biz lüle keşi etjek bolup ýas. Lüle keşiye ussamyz gelen agyndy. Bir gün gözeşlik gelen ak, iki gün gözeşlik gelen ak. Om ahyr bir gün başga bir lüle çekmäne oba Bişirwandan bir maşyn geldi. Salam aleýkum we aleýkum esselam. Buny da men tanaýarmyş falan hal-ahwal soraşdyk. Oňa munuň maşynlaryny men gördüm da indi lüle bar, zat bar. Gel çekmene gelseň diýdim men. Wow, alyp göteripdir-le. Näçe bil kaýyşy. Täze gelen wagtlarym boldy. Biz hiç kime aýdamzak. Habar ýok, biz üçümiz gödeşip durus. Bize maşyndaky lüläni gördük da. Hüseýin, şofaryň alnyp bereli-de bar. Aýtjak bolýan en çok keramat diýip. Ýok agajan, keramat diýýär, keramatda awal aşyk bolsa keramat boljak-da, harikun lil ada. Adatda ters bir zat bolmaly. Çünki ýüregiňe bir zat düşdi, bir zady bilädiň, palan edädiň, o zatlar bilen keramat diýilmeýär. Hezreti Osman razyýallahu anhuň ýanyna adamlar gelende, bir agyz diýipdi, nagat adamlar bar, zyna etýärler biziň ýanymyza gelýär diýipdi. Näparyň biläp dur-a, Ittaku ferasetel mu'min diýýär Pygamber aleyhisselam. Imanly adamyň ferasat ökdeliginden gork diýipdir. Şu Allah Tagalaň nazary bilen nur, nury bilen bir gözleýär diýip bir gürrüň aýdýar-da. Ýanzury binurilla şol diýýär. Indi Allah Tagala towfyk bolsa şoňa bilmeklik edýän gürrüň-da. Bu zatlara keramat diýilmeýär. Düşünýärmi sen? Şuny parh bermän biziň aramyzda nagadar baran suratynda hereket edýän zatlar bar. O bir sorag-da bar-da. Bäzi zatlar bärde keramatda ulýar, bärde kän zatlar bar. Şo tespitde bolýan okydan bar-a. Geň-geň keramatlar bar. Oň käsi näme diýýär? Sahabalardan ne kän bolmapdyr onda diýýär. Sahabalarda benemete tabeino soňkuna benesbet az bolugly. Olaň any bolugly. Olaň any az däl. Ýöne soňkulara görä tabein, tebe tabeinde keramat kän bolugly. Näme diýip? Sahaba pygamber görüpdir. O perişdeleri görüpdir. Onuň ýagynlary dogry. Olaň alyp barýan ýol dogry ýa dogry däldigi töweregindäkilere belli bolmaly üçin bir ehtiýajy ýok. Özlerine bir ehtiýajy ýok. Keramat diýenler şol bolanda şol adamyň özüne-de ýürek kuwwat bolýar, töweregine-de ýürek kuwwat bolýar. Sahabalarki ýagyny kamyl. Bärdäkiler şondan üçin kem bolupdyr diýip. Onda men aýdamak, ýaňky El-Furkan beýne Owliýar Rahman Owliýa Şeýtan diýip Ibn Teýmiýe rahmetullahi bir kitaby bar. Şonda şu gürrüňi getiripdir-de. Ki näin olaň arasynda az bulaň arasynda kän onda sebäp şo diýipdir diýýär bilýäňmi. Alhamdulillah şu ulamaý Dýubentden-de şu wagta çenli birden kitap ýazylygly daşyndan-da ýap-ýaşyl jennetiňden gezipdirler. 21 nefer-de şo wagt şu kitapda. Bu adam tany 23 nefer-de boldy. Ölenden soňra şi Dýubendiň ulamalaryndan gabyrlaryndan hoşboý çykýar. Ýa arada da birini 21 ýyl soňra Hazreti Muawiýe diýýärler oňa. Şu alymyň adyna görni gabryny kän ýagyn ýap gorp atýar. O hem görse kefen zat deme täzeje özi täp täzeje. Ýani Dýubendiň ulamalarynda alyp barýan ýoly akydada, amalda dogrulygyny da şola da bir ulakan keramat. Başy ýerde bu tapylana o. Imam Buhary rahmetullahi aleyhde de şo bolupdyr. Sahabalaryň içinde bolanda Imam Buhary rahmetullahi aleyh kän edep berýärler-de. Kän edep berýärler. Şo-da şo tada ahyr gömellerinde gabrynyň hoşboýy çykýar. Keramat kişili adam Allah Tagalaň ýanynda makbuldygyny. Ýol dogry ýol ýöne gürrüň dogry durmada bar ýöne. Onam şu tada aýtjak bolýan gürrüň keramatyň üstüne ki ýerzuku men ýeşâ bi gaýri hisab Allah Tagala halanda biduni hisab ryzk berýär. Ýok ýok miweleriň tapylmaklygy bir keramat. O şu suratynda şu zamanda-da şu zatlar bolmaýan zat däl ýaly. Muhtelif keramatlar ummat yslamda bolýar, ýöne hop ýa biziň ýaşap gelen muhytymyzda o zatlaryň görünmezi gaty gyn ýatyr ýaly. Ýogsa men mujahitleriň biri bilen kepleşemde ýaňşy Talybanyň o Amerika bilen uruşlarynda bar ahy. Şol Talybanyň jeňinde uruşanlarda men Gülüstandan zadyndan bir afganyň doganlary bilen kepleşdim-de, ony biz gözümiz bilen gördük diýýär, gan damýar diýýär, moşkyň ysy gelýär diýýär. Gan damyp dur diýýär, moşkyň ysy gelýär. Şeýle. Ýani bar ahym bir keramat diýip şoňa diýýärler bilýäňmi? Onuň şu suratynda. Wagtymyz talyban bolup bardy, beter bu gije şoň üçin gürrüň edesim geldi, çünki jamaada şuň üstüne kän galat fikirler bar bilýäňmi? Tarapy bolup ber şu günden dogur dä. Asla marahym bir şerigaty gül depeläp beren palany öwlüýä, palany keramatly, keramat diýen näse? Keramat dä. Ýani halikul lil ada, adata ters bir zat dä, hiç zat dä. Ýöne öz ýanyndan özleri dogasy kabul boldy, palan boldy, şoňa baramda işim urukdy, bir zat etdi. Şon ýalak zatlar bilen marahym keramat diýerler bilýäňmi? Ýa hamana arada biri maňa bir arzy-hal etdi, şeýle-şeýle biziň içer maşgalamyzda bir zenana bar. Şupormak weswese bolýar, zat bolýar. Näme bolýar? Onuň kalbyna Allah ýazylýan bolmaly-la. Şu kalbynyň üstüne. Ol maňa men diýdim, sesi bermesin, maňa ýazsyn göräýin özi näme diýýär. Ol hak etdim. Näme ony şeýle-şeýle bolýar? Nämeden men hiç zatdan ne şeýtandan diýdim. Şeýtan aldaýardy seni. Eşitdiňmi şo Russiýada dagy bir ýumurtgajyk oglan dünýä gelende ikindinara gygyryp, çygyryp, Emmana la ilahe illallah ýazylýar, Muhammed Resulullah ýazylýar. Jynlaň zatlaň üstünden öňüne äkitdirýäň. Jynlaň zatlaň üstünden bolýan zat. Mümkin hudaýlykly bolsa bolamaly. Ýöne bu zatlara etibar ýok adamyň gawulygyna ýa telekeligine bilýäňmi? Öten agşam öňki agşam bir ýerden boldy. Teheran tarapdan türkmen. Ama Allahym men saçyma diýýär, Allah bilen Muhammet ýazylýar diýýär. Näme bolýar diýdim. Men dogry şeýtandan seňki diýdim. Men näme etýän men şeýtandan diýip diýdim. Men günde günaşa sakgalyň aşgalany goýýan diýdim. Pygamberyň sünnetini diýdim. Mundan beter bolsa günä kaçyk barmy saňa diýdim. Men eger diýdim Hudaý Tagalaň ýerine bolsam diýdim, sen diýdim, elimde taýak bar, taýak bilen ura, ura diýdim, edep ederim sen diýdim. Hudaýdan boljakmy näme? Çok hem bu zatly etibar däl adamzadyň makbulyny bolup berşini gözlemeli. Şu bolup berşinde gawy zatlar gelse hudaýlykly bir delil, bir Hudaý tarapyndan alamaty, bilýäňmi? Ýok, ýogsam-da bar ahym hiç zat. Hoý öňräçik eşitdiňmi palan tagsyryň ýangyny Alla ýazaryldy. Eşitdiňmi şo gürrüňi? Mantagada äkini çekdiler, şu tagsyryny Alla ýazaryldy. Men ne diýdim, men elimde ýazgyly görjek bolsaň diýdim. Men şu elimiň arkasyna Allah ýazgyly, bir elimde Muhammet ýazgyly. Ýör, görjek bolsa göräýin diýdim. Näme bolýar? Hudaý ýazypdyr-da näme. Damarlaryndan aýratyn bir zat. Bu zatlar makbulyýete delilli. Bu zatlar aýtýan ki, olarda barmyka diýme, Hudaý Tagalaň eden işi bi. Atahaý rahmetullahi aleýh elinde-de bar şu. O dostumyz şehit boldy. Barmagy-da şeýle galypdyr bilýäňmi, ölende. Özi gülüp ýatyr. Ýurda giripde, on iki gün soňra getirdiler şony, jesedi porymapdyr. Bir hoş bu ysy bar özüniňde. Oňa uzak dessanragy çaýyň başynda aýdyp berer. Maçjak bolýan sözüň gysgasy şu ki, Gala ýa Merýemu anna leki hada, bu niräň tarapyndan öz ygtyýaryň barmy şu bolmaklygyna? Ýok, galet huwa min indillah. Men ygtyýarym ýok bu zatdan bolmaklygyna, gelmegine. Allah Tagalanyň işi. Hudaý tarapdan gelýär. Innallaha ýerzuku men ýeşau bigaýri hisab. Hudaý Taala bidun hesap kime ryzk berjek bolsa, şoňa ryzk berýär. Muňa çok kän şu zatlar men şu gije ders edip aýdaýyn diýdim ki, jama amylaşyň men zatlar kän şu zatlar aldanmaly näden. Asyl bolup berşiň Hudaý Taala pygambere görä bolsa, şondan bir harikul lil ada bir zat görünse, şol bolýar keramat. Men soňky sözüm şi, ähli tesewwuň ulakalary aýdypdyr, El-istigametu fowka elfi kerama diýipdir. Ýagny şerigat ugurda Kuran, sünnet, halal, haram saýgaryp beren adam şu müň keramatdan-da göňde diýipdir. Şol şoporyň adamlary ki ummaty yslamda ýaşap ýör-ä, şu müň däne keramatdan-da şu göňde diýipdir. Sen istigamat etmeklikdi ki sen ol Ol kowum bir dawa girmeklikdir şeýle. Onda siz oňa iman etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.